B harfi. Baba Selman. Selman Parsi belli sahabaların biri. Asli Ispahan şehrinden. Hazreti Ömer'in halipalyk eden döwründe Medaýanyň häkimligine bellenilýär we 655-nji 656-njy ýyllarda şol ýerde aradan çykýar. Bada çakyr, şerap, içki. Badaxşan Parmirde velayet ady. Bu yer Awganystanyň Demirgazyk günnägerinde Pakistanyň, Hytaýyň we Orta Aziýanyň aralygynda ýerleşýän bir daglyk yer. Badaxşanyň lagly bütün günnäger ýurtlaryny ören meşhur bolupdyr. Bagşaş, berim, sowgat. Bahawettin Naqşbendi käbir maglumatlara görä onuň çyn ady Hoja Muhammed bolup, sopçuluk akymynyň meşhur pirleriniň we Naqşbendiýe akymyny esaslandyran adamdyr. Ol 1318-nji 1319-njy ýyllar töweregi Buharanyň golaýyna dünýä inýär. Onuň esaslandyran akymynyň aýratynlygy işide ibadatyň bir görnüşi hasaplanmagydyr. Ol eliň işde kalbyň Allah bilen diýen ideýany öňe sürdüripdir. Bahr, deňiz, bahr umman, deňiz we umman. Bahs, dedel, dawa jenjel, bäsleşik, bahsi jeng, uruş we dawa. Ba hüner, hünerli, ussat, akıllı, düşünceli. Baqa, baqılık, ebedilik, hemişelik. Baqqal, azık haritlerini satıcı. Bal, qanat, bal urmak, uçmak, qanat qaqmak. Balaman, qariçğay, awa salınyan elğuşun bir görnüşü, alğır, elğuş. Balyg, yetişen, kamil, kamillik ýaşa ýeten. Bangir, seslenýän, ýaňsalýan, gıýgyrýan. Bap, gapy, işik. Baran, yağış, yağmur, yağın. Barq, yıllarım, yalpıllı, yağtılık. Bari, hemmesi, ehlisi. Bat, birinci manisi.
batly, hayvatly, çasly. İkinci manisi boş, biderek. Bat 2. Yel, şemal. Bade pay, yuruk at. Çaplılayan at. Bade sava, seher şemali. Bade şütür, yelmaya, yuruk düge. Bade hadan, soğuk şemal. Çapkın yel. Batıl, birinci manisi bozuk, biderek. İkinci manisi kör. Üçüncü manisi gömülen, bağlanan. Batıl, birinci manisi bozuk, biderek. İkinci manisi kör. Üçüncü manisi gömülen, bağlanan. Batın, birinci manisi iç, içki. İkinci manisi gizlin, oğrin. Üçüncü manisi ruh, can, göğün. Bawer, anam, ananç, ananma. Baz, bir, laçın, elguş, alğır. Baz 2. Yene, yenede. Bazı, birinci manisi oyun. İkinci manisi hile, mekirlik. Bazıger, oyunçu, oynayan. Bedel, özgeriş, üýtgeşiklik, galplyk, öwezine, derek. Bedir, Medine, Yasrib şäheriniň gün ortasynda takminan 80 çakrym uzaklykda ýerleşen bir ýer we guýy. Behaqqy, hak üçin, hormat üçin. Behem, birinci manisi bile, birlikde, birgedekde. İkinci manisi bir-birine täsir etme. Üçüncü manisi gamly, gaýgyly. Beleň, dağlyk, uçut, gaýalyk. Beli, hawa, dogry, şüpkesiz, elbette. Bendil, bentdil, ýüregi bentli, kalby bağly, köňül öýü ýapyk. Beni, ogullary, Beni İshak, İshak ogullary, İshak'ın neveresi.
Benican. Rowayetlere göre adam döremegünden öň 50.000 ýylyň dowamyny ýaşap geçen janlar. Äpet kuş ýa-da adama meňdeş, akylly, gepläp bilýän janlar. Maymyn ýa-da jynlar taýpasy. Bent. 1. Boğun. Siňir. Damar. Bent. 2. Birinji manysy. Gaýgy, gam, betbatlyk. İkinji manysy. Yalançylyk, pirim, ikiyüzlülük. Üçüncü manysy. Bagly, yapylgy. Dördüncü manysy. Germew, päsgelçilik, gala. Beşinci manysy. Goşgy bendi, şygyr. Benni eserat. Ýetirlik zynjyry. Bengi. Birinji manysy. Beň çeken, beňkeş. İkinji manysy. Aklyny ýitiren, akylsyz, nadan. Berf. Gar. Buz. Berhak. Dogry, hakyky, çyn, hakykat. Berhem. Birinji manysy. Bulaşyk, bulanmyjar. İkinji manysy. Aljyraňy, alňasak. Berkarar. Mäkem, berk, gaýym, durnukly. Bes. Bisyar. Sözünün gysgalan görnüşi. Köp, kän. Besat. Düşük. Beşer. Adam. İnsan. Adamzat. Bet. Yaman. Ervet. Yaramaz. Bethü. Yaman häsiýetli. Ervet kılykly. Betnam. Adi yaman. Yüzü gara. Beyaz. Birinji manysy. Ak, appak. İkinji manysy. Beyaz. Dürlü şahirlaryň goşgular ýygynnysy. Beyt. Öy, jay. Beytil ahzan. Birinji manysy. Gam öýü. İkinji manysy. Yakup peýgamberiň ogly Yusupdan aýry düşenden soň gam gussa çekip oturan külbesi. Beytin. Öýde galan, hoşsarsyz çağa. Ayal.
Behram Gur Sasaniler nesil şalygynyň 421-nji 439-njy ýyllarda häkimlik eden 15-nji padşasy Warahran birinji Yezdigerdiň ogly we mirassary. Gulany köp awlany üçin Gur laqmyna eýe bolýar. Behram Gur'un hormatlygy, ışykbazlygy we awa höwesekligi hakda ençeme rewayetler döräp, Günnogur'un tarihi çeşmelerini, ýazyw edebiýatyna hemde halk dörediciligini giýinden ýaýrapdyr. Beytullah Mekke şäherindäki Käbe mescidi Allah'nyň öýü. Bedim toy meylis behre peyda nep gazanç hayır bibaka hemişelik däl madamalyk bolmadyk wagtlaýyn bibehre peydasız nepsiz hayırsız bidar oyu uklamayan harli äge seresap ätiýaçly hoşgär bigane keseki gayri yat bihet çäksiz çensiz bimeçwer bihuda dereksiz yerliksiz biyicin birinci manisi müçe ýyllarynyň 9-njysy ikinji manisi maymun bilik maslahat geňeş bilim bim korky korkma howp hatar bimar kesel hassa nähoş näsag bina birinji manisi amarat çay ikinji manisi çayın düýbi dırnagy fundamenti binendeyi eýýam döwrüň akyllary öňde görüçi binawa biçare eciz garip pukara binyat bunyat esas düýüp düýübini tutma
esaslanırma? Bipayan, sonsuz, köp, çäksiz, gutornuksuz. Bipeyan, peydasız, nepsiz, hayırsız. Biryan, yanan, köyen, gowrulan. Bismillah, Allah'ın adı bilen. Bi sautu seda, sessiz ünsüz, qıyqılık qalmagalsız. Bisyar, köp, kän, ziyat, artık. Mali bisyari, köp baylık. Biş, birinci manisi. Köp, kän, ikinci manisi. Takminan, üçüncü manisi. Qarşı, dördüncü manisi. Ören zehirli, ösümlük, adi. Bişe, tokoy, cengel. Bişumar, sansız, köp, ummasız. Biwatch, biderek, elinden zat gelmeyen, utançsız. Borya, boyra, qamıştan, yekenden dokulan, gödöksü, düşök. Bulgar, birinci manisi. Volga deryasının orta akmynda bolan orta asır Bulgar yurdunun merkezi. İkinci manisi, Volga Kama deryalarının kenarlarına Bulgar yurdunda yaşan Türkü kowumlarynyň birinin adi. 9-njy, 10-njy asyrlarda olaryň feodal döwleti bolup, öz döwründe ösen ykdysadyety bar eken. 13-njy asyrda olaryň ýurduny Mongollar basyp alanlaryndan soň olar Tatar, Çuvaş we şoňa meňzeş halklar bilen garşyp gidýärler. Buguz, çeşme, yapjagaz, kiçijik arık. Bulgur, bada. Bulgur bakımly, bakışı yesir edici. Bulmak, tapmak. Buluşmak, tapmak.
buluşmak, tapışmak, birege gowuşmak, duşuşmak. Burç, burç. Asmannaky 12 sany aýry-aýry ýyldızlar toplumy. Zodiak. Burun, öň, ozol, öňürti, ilki. Buzahor, dardan, ownuk tügüden we şoňa meňdeşden edilýän serhoş edici içkileri, buza içýän, arakxor, çakır içýän, şerap içýän. Buzaw, birinji manysy göle, höjek, tana, öküzçe. İkinji manysy ýeriň ýokurky ýuka gatlygynyň aşağı bilen ýöreýän kellisi uly, uzynja möjek, mürze başy. Bilqis, Yemen welaýatynyň Saba şäheriniň aýal padşasy. Günnäger edebiýatynda Süleyman we Bilqis baradaky hekayatlar ören meşhurdur. Birader, dogun, ağa, ini, erkek dogun. Birag, Burak. Muhammed Peygamberiň sallallahu aleyhi we sellemiň magraja çykan gijesi münen gatyrdan kiçiräk, eşekden ulrak, yüzü insan yüzüne. Gıyrygy, ayaklary we toýnagy sygyrynqa meňdeş atynyň ady. Bırakmak, birinji manysy zyňmak, taşlamak, oklamak. İkinji manysy göýbermek, boşatmak, ruhsat bermek.